Habary kimden alaly, habary Çar dagyň Çandybilinde Görogly begden alaly. Görogly beg atasy Adybeg soltandan niredesin aw meýdany 40 ýigidi yza salyp alyp gaýdyberdi. Bular awda bäş-alty gün gezdiler, emma bularyň öňünden ne aw çykdy, ne aw gözläp ýören awçy. Ýigitler ýüzlerini sallaşyp hapa bolup yzlaryna gaýdyberdiler. Köse zaňňar ätiýaçly özüňe mälim. Hä, şu garşymyza gala boş bolmasak ýagşy-ow! Diýip, Göroglyň yzyndan ýetip, Äý, Görogly goçjyt, nirä barýaň? Aý, gala barýan göreňakmy? Aý, gala barýan bolsaň, bärki ýoldan gitseň bolmaýarmy ahyry? Ýakynrak baranda bolmaýarmy saňa? diýip. Şol Göroglyň gapdalynda gepläp gelşine Göroglyny Genjim begiň otlap ýören goýun sürüsiniň üstünden getirdi. Sürä ýakyn geliberende, yzrak galyp Dälimäter bilen Seýtek Gyrmany ýanyna çagyryp. Ýanyňyza bäş-alty sany ýigit alyň-da, Genjimiň goýunlaryndan Adama iki goýun alyp gaýdyň. Berse-de alyň, bermese-de alyň diýip goýberdi. Görogly şol sürüp gelse, esewan etse bäş-alty sany ýigit bölünip bir ýana barýar. Görogly sorady, How, Saparmälem aga, ýigitleri nirä goýberdiň? Äý, Görogly aga, awdalyň oňly zat bolmansoň, Genjim meň goýundan üç-dört sany goýun alyp gaýdaýyň, sorap alyň. Berse alyň, bermese almaň diýip goýberdim, Görogly aga diýdi. Emma Kerewli aýtdy, Saparmälem aga, bi Genjim agamyň onsuzam yňňyrdysy bize az däl. Ona özüň bilmän duransyň sen diýdi. Sapar köz aýtdy, Görogly aga, indi şu ýigitleri yzyna gaýdyrsaň, baglana urlan ýaly bolmazmy? Diýensoň Görogly beg jomartlyga salyp sürüberdi. Indi habary kimden alaly, habary çopanlardan alaly. Ýigitleriň gelenini görüp çopanlar elindäki çopan taýagyny gezeşip ýigitleriň öňünden çykyp duruberdi bular. Emma dag börsi, çöl gurdy ýaly ýigitleriň ýanynda bujagaz çopanlar nämejik, kimsi çeşmer, kimsi galkan, kimsi gyljyk dessesi bilen urup ötüp, sürüň orta arasyna girip, semizini serläp, arrygyny aralap, diýen goýnuň arkasyna penjäni urdular-da, Köse zaňňar, özüňe mälim şu ýigitler, ýigitler gala girdik, Köse galaň daşynda galyp ýigitlere garaşyp durubersin. Onýança aňyrdan ýigitler göründi. Ses ýetim ýere gezek gelende gygyrdy, Äý, zaňňarlar, derrew atdan düşürmän damagy çalyň! Häzir Genjim beg gelse bardyryp gidýär oň diýdi. Äý, şunda näme şular ýaly zatlara çulum zaňňarlar her haýsy bir goýny goltuklakka derde çykaryp, üçe bara, dörde bara, bäşe bara, islän naharlaryny bişirşi iýip oturybersinler. Bu gep bärde karar tapsyn, habary kimden alaly, habary Genjim begden alaly. Genjim beg rak günortan wagtynda günortan çaýymy içeýin diýip, tamyň kölege tarapyna geçip, bir ýassyk taşlap, tahýany çekgä taşlap, çäkmeni egnine gatyp, bir käse çaýy käsesine ýaň guýup eline alan wagtynda Aýsewan etse ynha aňyrdan çopanlary gelýär. Biri eli boýnuna asylan, biri kellesi daňylan, iki bolup goltugyna girip birini zordan süýräp gelýärler. Äý, aňyrdan gelenden çopanlaryny tanady bu. Şundan nebsine ejiz zaňňar elindäki çaýy serpip goýberip syçrap ýerine turup gygyrdy, Äý, çopanlar! Eýgilikmi? Çopanlar aýtdy, Äý, aga, eýgiligiňi-beýgiligiňi bilemok. Iniň çapawul etdi. Näme etdi? Äý, sürüň deň ýaryny alyp gitdi o diýdi. Şundan nebsine ejiz zaňňar tahýany ýeňsä taşlap, çäkmeni ýerbege ýatyryp, bir köne-de çorşugy bardy, ökjesini basyp, niredesin Göroglyň galasy gaýdyberdi. Şol gelse 40 ýigidiň üstünden geldi, emma 40 ýigit Genjim begiň gelenini görüp ýüzlerini kesä sowup, görmediksirän bolup oturyberdiler. Emma Genjim beg aňyrdan gelip seredip görse bulara gep düşündirilmejegini bilip, Göroglyň jaýyna tarap gaýdyberdi. Gelip sypaň üstünde oturan ýerinde hüňňürdemäne başlady, Äý, zaňňar, men seniň üçin mal-dünýä bakyp goýdummy? Ýa seň ataň Adybeg soltan maňa mal-dünýä goýup gitdimi? Yzyňa 40 sany ýol hor tirkäp ýörsüň, bulary bakmak meň boýnuma galdymy? Ajam bir ýurdy goraýan batyr goç ýigit bolduňyz sizler. Ha gaýta öz içiňizden özüňiz kin urup ýörsüňiz-ä siz zaňňarlar diýdi. Häý, salpaýak bidöwlet zaňňar diýip-de turdy-da gaýdyberdi. Görogly begiň maňlaýyndan çapylanda wah diýjek ýigitleriň hilinden däldi. Emma agasy Genjim begiň salpaýak, bidöwlet diýen sözleri etinden, süňkünden geçip biligini orlady. Agasy Genjim begiň aýdan sözlerine hapa bolyp, 40 ýigidiň ýanyna gelip, Äý, Saparmälem aga, Ynha üç-dört sany kel tokly diýip, agam Genjim beg maňa ýürekden çykmajak ajy sözler aýtdy. Diýip, şu taýda, Äý, bar Hudaýa, bu döwleti olara özüň berseň gowy boljak eken diýip, ozal başda Hudaýymdan döwlet gerekdir ýigide, döwlet miýesser bolansoň medet gerekdir ýigide. Atdyr ýigidiň ýoldaşy, oguldyr döwletiň başy. Gyz-da bolsa köňül hoşy zürýat gerekdir ýigide diýip, şu taýda, Eline tylla desse gara gazmasyny alyp, bäş keleme söz diýip dur, gör bak näme diýer saby. düşeklerini ýere sallaşyp oturyberdi bular. Şol oturyşlaryna gün batyp garaňky düşen ekeni. Ýigitler öňküleri ýaly düşek-püşek taşlap ýörmän her haýsy özüniň ýer tapan ýerinden togalanyşyp, togalanyşyp ýatyp galyberdi. Görogly begem öz jaýyna gitmän ýigitleriň bir gapdalynda bu-da ýatdy. Gije ýaryndan agany Görogly beg bir düýş gördi. Düýşünde Şa Huda Hezreti Aly piri, Aýt, oglum, sen gamgyn bolup ýatma, ynha seniň jübütiň şudur! Diýip, Kukap dagyndaky Jahan patyşanyň gyzy Agöýli perizadyň elinden tutyp getirip Göroglyň eline tutdurtda, eli eline tutduryp gözünden gaýyp boldy. Görogly beg düýş görüp basyrganyp ýatan adam özüne mälim. Hopugyp, uly sesi bilen gygyryp ýerinden turdy. Gapdalda Sapar köze ýatan ekeni, emma 40 ýigidem eşidip ýatan ekeni. Sapar köze derrew ýigitlere gygyrdy, Haý, ýigitler, derrew çyrany ýakyň! Ýigitler ýerli-ýerden baryp çyrany ýakdylar. Sapar köze Görogludan sorady, Haw, Görogly inim, bu nä gep, bu nä gürrüň? Görogludan ne söz bar, ne gep bar? Sapar köze aýtdy, Ýigitler, derrew Görogla bir käse çaý berip, özüne getirip, ondan habar soralyň. Ýigitler ýerli-ýerden çaýyň yzyna düşüp baryp, tüňçäni suwdan dolduryp, çaý demläp, Göroglyň öňünde goýdular. Görogly bir käse çaý içip özüne gelenden soň, 40 ýigidine garap, Äý ýigitler, men gören dişimi saz bilen beýan edeýin diýip, şu taýda gaflatda ýatyrdym, geldi bir peri ysgadyna meni haýran eýledi. Şol periniň söwdasyna düşmüşem, ysgadyna meni haýran eýledi diýip, bäş keleme söz diýip dur, gör bak näme diýer taby. Ýatydym geldi bir peri, Ah, geldi bir peri, Şoduna meni haýran eýledi. Şol periniň söwdasyna düşmüşem, Ýene düşmüşem, Şoduna meni haýran eýledi. Her nalpan geýipler, gummalar dakypdyr, Ýele dakypdyr, şirin janym şoduna ýakypdyr. Naçe kimin gyýa-gyýa bakypdyr, Ýele bakypdyr, şoduna meni haýran eýledi. Elkyssa Görogly beg sözüni tamam kyldy. Sapar Mälim aýtdy, Eý, Görogly inim, sen hiç aladasyny etme. Şo düýşüňe giren perizat asmana uçan bolsa aýagyndan, ýere girenem bolsa nirden bolsa-da tapyp getirip seni öýlendireris oglum, hiç galawut etme diýdi. Görogly aýtdy, Eý, Sapar Mälim aga, jepasyny çeksem, hözirini görsem, diýip, ertir ir bilen 40 ýigitden jogap alyp, nirdesiň Kuhap dagy diýip gaýdybersin. Şaly gelşine özüňe mälim aradan bäş-alty gün geçenden soň, Äý, ýolda çopan goşy kakyň suwy tapylmaýam-aýt! Diýip, näme suwuny dök gaýdyberdi, geldi bir takyrlygyň üstünden. Şaly gelşine ine çopan goşuny gözleýär hiç ýerde ýok, kakyň suwuny gözleýär hiç ýerde ýok. Hany indi saňa çopan goşy, hany kakyň suwy? Agzy suwsap alyp barýar-a. Gyrat janawaryň özünden beter agzyny hatap kimin açyp zordan ýöräp gelýär. Şu taýda Görogly beg alajy guradyp, Häk men şeýtanyň alyna giden ekenim-ow. Şol meň düýşüme pir sypatda bolup giren ak sakgal şeýtan bolmalyşa. Men melgunyň gepine aldawyna giden ekenim. Diýip şu taýda Äý bar Hudaýa, şol düýşüme giren ak sakgaly meň gözüme görkezseň, şonuň bilen bir döwüş edip ölsem armanym ýok diýip seret durdy, emma gapdala seretse bir depäň üstünde hälki düýşüne giren ak sakgaly pelpelläp dur. Görogly aýtdy, Sen men şu taýdan barynçam bir ýeriňde duruberseň duran diýip, aty şu taýda goýup, özi emedekläp ýykylyp sürçüp ylgap gitdi. Ýakyrak, ýakyrak barsa, Şahuda Hezreti Aly piriň edil özi. Bar gelşine näme Hezreti Aly piriň aýagyna baş goýup, Bet kyldym, hata kyldym, dag ýaly günäm bolsa dar ýaly getegör pirim diýip ýatyberdim. Şahuda Hezreti Aly pir aýtdy, Aý, oglum, sende hiç hili günä ýok. Sen alty aýlyk ýoly 40 günde geçip geldiň oglum sen diýip. Hawa, bar atyňy äkel. Atyny iýdik geldi. Şu taýda Şa Hudaý Hezreti Aly pir agzynda dogasyny okap, elindäki taýak bilen duran ýerini dürtüp goýberdi, ýerden gaýnap duran çeşme çykdy. Baryp gyratyny suwa ýakyp, yzyndanam özi içiberjek boldy, Dur, dur, oglum, sen ynha çaýyň bu ýanda. Görogly esewan etse, tüňçede çaý, çişde kebap. Görogly çaýdan, kebapdan iýip mes bolup näme, Görogly çaýdan kebapdan bolansoň, Şa Hudaý Hezreti Aly pire aýtdy, Eý, oglum! Seniň düýşüňe Agöýnüz perizady aýan eden günüm, Agöýnüz perizadyňam düýşünde seni aýan edendirin, oglum diýip. Emma adamzadyň piri bular ýaly güýçli bolan bolsa, ynha şu aždarhany ýeňip geçsin, diýip, doga-dady bilen gapysynyň agzynda bir aždarha ýasap goýandyr, oglum diýdi. Ol aždarhany sen urşubam ýeňip bilmersiň, gylyçlaşybam ýeňip bilmersiň, oglum. Diýip, ýerden bir gysym toprak alyp, topraga dem salyp, Ynha, şu topragy aždarhaň üstüne sepseň, aždarha para-para agaç bolup ýatyberer, oglum! Diýip, Göroglyň eline tutdurdy. Görogly piri bilen hoşlaşyp gaýdybersin, ynha, emma görse näme, derwezäň öňüni tutup ýatan bir aždarha ýatyr. Görogly beg oýlanyşyp durdy. Hä, ata-babalarymyz Ýagşy söz ýylany hile çykarar diýip aýdýardylar. Gel başda ýalbaryp göreýin. Bolmajak bolsa gylyjyma ýapyşaýyn diýip şu taýda elinde sazy dilinde sözi gudrat bilen bela bolan aždarha bende eýleme perizadyň ýoluna. Seni meni halk eýläpdir bir Alla bende eýleme perizadyň ýoluna diýip bäş keleme söz diýer boldy gör bak näme diýer sazy. Görogly sözüni tamam kylyp esewan etsen ha aždarha ýakynrak baran ekeni. Emma aždarha agzyndan ot sowulyp ýatansoň gylyjynyň güýjüniň ýetmejegini bilip, ýaňky piriniň beren topragy ýadyna düşüp, çykaryp näme aždarhaň üstüne serpip goýberdi. Piriniň aýdyşy ýaly aždarha para-para agaç bolup ýatyberdi. Derwezeden girip kejigräk ýol bilen gelýärdi, emma Ýoluň iki gapdaly hüjre-hüjre jaý. Bir diýarynda atdan düşüp, içeri girip seredip görse näme syrykly-süpürikli, saçak-çökli emma adam-gara ýok. Görogly aýtdy Allajanlarym, şol şu ýoldan at derledip aýak gabardyp gelenime görä, bularam bir küçüklükde bir ýere göçüp gidiberen bolsa näderkam men. Emma köçäň gutaran ýerinde lagly-jowahyrdan bezelen bir uly köşgüň üstünden geldi. Baryp derejeden esewan etse ynha, 360 perizat Köşgüň içinde tap börek bükülen ýaly bolup oturan ekenler. Agülis perizat çommalyp oturansoň beýleki perilerden bir gez ýokarda oturan ekeni. Görogly aýtdy, Gel bu perilere men gelenimi bildireýin. Diýip, ýüzüni kesä sowup, Gatyrak gygyrsam periler gorkarmy, ürkermi, nädermi diýip, şaýda, Kä beletden, kä besden, Perim menden dilediň, malmydy, başmydy, nädir? Gurupsyň egri kemany, gözmüdi, gaşmydy, nädir? Bir beg oglan awa çykar, teblin kakyp goşun salar. Perim gyýa gyýa bakar, bilmez serhoşmydy nädir diýip, bäş keleme söz diýip dur, gör bak näme diýer saby. Aý peri menden dilediň eý Hem almydy basmydy nädir ýar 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 gel gel ýar eý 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 gel gel ýarym eý eý kemal ýarym Eý gurupsyň eýli kemal eý Gözmedi gaşmydy nädir Gel gel ýarym eý kemal ýarym. Ýar aly gözli söwer ýarym Ändi çöwürler ýar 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 saňa zar eý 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 saňa zarym ah-ah-eý saňa zar eý Ändi kama. Sözüni tamam kylandan Agündiz perizat aýtdy, Äý, kenizekler, daşarda adamzadyň sesi gelýän ýaly-la. Bar habar alyň diýip iki sany kenizegi goýberdi. Äý, kenizekler ömründe adam garasyny görmedik kenizekler bir-birinden ylgaşyp daşary çykdy bular. Emma adamzat diýen zady yns bolsun, jyns bolsun ilkinji sapar görende bir tisginer ekeni. Kenizler Görogly begiň kaddy-kamatyny, ýarag-esbaplaryny görüp gorkuşyp ýüwrüp içerik girdi bular. Agündiz perizat sorady, Çagyrdyňyzmy? Äý, bibim, adamzat diýeniň şol bolsa ýaman gorkunç eken-ä diýdi. Biz-ä çagyrybilmedik. Emma Agündiz perizady çagalykdan bakyp bejerip ýören bir garryja kempir bar erdi. Agündiz perizat aýtdy, Aý, mama jan, özüň gidäýmeseň-ä bular gorkup dur diýdi. Aý, kempirde gorky barmy, ürki barmy, hasasy bilen üç aýak bolup daşary çykyp gitdi. Baryp näme daşary Göroglyň ýany baryp oturman, gapydan çykanja ýerinden elini bulaýlady-da yzyna gaýdyberdi. Görogly beg derrew düşdi. Ýere gazy kakdy-da, iri ýarag sadaklaryny aýyrman kempiriň yzy bilen gaýdybersin. Geldiler, emma ynha köşgüň içine aýak basara ýer ýok, kenizlerden ýaňa. Kempir içerik girip gitdi, Görogly beg gapydan giren ýerinde duruberdi. Kempir näme kenizleri seýrekläp-seýrekläp geçip Agöýli perizadyň ýanyna bardy. Wah, Agöýli perizatjan balam, biz bir aý 40 günden bäri çarhymyzda goýmany, pelegimizde goýmany, düýşüme bir adamzat girdi diýip ýördüň welin, şo düýşüňe giren adamzat şumy, hawa. Al onda gyzym menden bir agyz söz aýtmak lazym, senden eşitmek lazym gyzym. Aýtmamasaň aýtjak sözüň bolsa. Aýtsam şi Seniň aslyň otdan, adamzadyň asly toprakdan, ot bolup niçik gözüňi topraga rowa görersiň balam diýip. Wah mamajan meň gözüm bilen seretseň topragam bolsa otdan yssy bolup görünip dur maňa diýip. Al ýene bir söz aýtjak. Aýt mamajan, aýtsam gyzym şu adamzadyň aýaly bolsaň tamdyra nan ýaparmyşyň, sygyr sagarmyşyň, hol meýdan ýerlerde mal bakarmyşyň, o zatlaram başararmyň gyzym diýdi. Aý mamajan maňlaýyna ýazylan görübermeli bolarda. Al ýene bir söz aýt mamajan. Aýtsam gyzym şu adamzat diýen bir belli bir sözde durýan zadam däl şu gyzym diýdi. Hawa, birini alandan soň üstüne ikini, üçinem alyberýär. Ha şeý diýen wagtynda Agöýli Ferizat birneme oýlanşyberdi. Görogly kempiriň aýdyp duran sözlerini eşidip duran ekeni. Orta bir gep aýtmasam bu kempir ortany ozy iýip barýar diýip. Görogly kenizeklerden seýrekläp-seýrekläp geçip Agöýli Ferizadyň edil gaşyna gelip. Perim seniň syýa zülpüň aýla boýnuma bent bolsun. Bersin aşygyň myradyn köňül eglensin kend bolsun. Çandybilden at indersem lebiň şerbetinden gansam. Tä ölinçäm senden dänsem Kelamulladan and bolsun diýip şaýda Agöýli perizada garap bäş kelime söz diýip dur göräk näme diýer saby. Agyny perizat aýtdy, Häý, mama jan, başga aýtjak sözüň ýokmy? Ýok. Ýok bolsa saňa jogap. Häý, mama ýeňsesini tüňňerdip çykyp gitdi, hüňňürdäp. Kempir çykandan soň näme, kenizlere-de size jogap diýdi. Kenizlerem hatar gurap, tertibi bolman gapydan çykdylarlar. Tamyň içinde Görogly, Agöniz, Perizat başga adam galmady. Agöniz, Perizat gaş kakyp töre geç diýip üm etdi. Göroglyny töre geçirip, öňüne saçak ýazyp, her dürli naz-nygmatlardan 100.000 näz bilen hyzmat etmäne başlady. Göroglylar şol wagty hoşlukda bir aý Agöniz Perizadyň ýanynda boldy. Emma bir günden bir gün Gyratyň aýagyny ýazaýyn diýip meýdan ýerde aýlanyp ýören wagtynda oba ili ýurdy ýadyna düşüp, Häk muny Agöniz Perizada duýduraýyn diýip gelip gapydan girdi. Özüňe mälim özi perizat bolansoň, a Göroglyň näme gep, näme gürrüň tapyp gelenini Göroglyň gözüne seredenden bildi bi. Agöniz perizat aýtdy, Görogly goç ýigit, haw daşary çykandaky ýüzüň içerik girende bolmady. Näme gep, näme gürrüň tapyp geldiň sen diýip. Şol wagtynda Görogly aýtdy, Eý, perizat! Şonça ýoldan at derledip, aýak gabardyp, men sen diýip geldim. Sen biz diýseň, bizem sen diýsek, oba gaýtsak! Diýip, elinde sazy bolmasa-da dilinde sözi, Agözel perizada garap, Sen diýip gelmişem Çandybilimden, ýör gideli biziň ile perizat. Aslyn beýan etsem türkmen ilinden, ýör gideli biziň ile perizat diýip şaýda, Görogly bäş keleme söz diýip dur, gör bak näme diýer haby. Sen diýip gelmişem Çandybilimden gel-eý! Aý görgüdeli biziň ile perizat gel, häý perizat gel! Ha alsyn beýan etsem türkmen ilinden, Ýörgüdeli biziň ile perizat gel, häý gel, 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 bärä gel. Ýar jemalyň görenden köňül hoş bolar, Pirsiz aşyklaryň ýoly daş bolar, daş bolar, eh-weý-eý. Elkyssa Görogly beg sözüni tamam kyldy. Şol wagtynda Agöýli perizat aýtdy, Äý, Görogly goç ýigit! Men hänäli dem-dynjyny alaýsyn diýip otyryn. Bolmasa eýýäm men goşun düwükli adam men diýdi. Aý, olar ýaly bolsa gideli. Şonda näme, Görogly beg düýşüne girenden bäri atasyndan Howaly gyz diýip bir at getirip bakyp-bejerip ýören ekeni. Howaly gyzy getirip näme ewerteň-zewerteň eýerläp, iki sany at horjuny, bagasyna pul ýetmejek altyn göwherler jöwahyrdan ýükläp, atyna bökdürdi. Özem näme zerli köýnek baş tarany alyp durka birden Görogla garap, Äý, Görogly goç ýigit, men aňryk baramda ýanymda ýekesiremez ýaly bir ken gowy görýän kenizim bar, a şony alsam näderka? Görogly aýtdy, Oho, olar ýaly keniz näçe keniz alsaň alyber, biziňem 40 ýigidiň içinde sallaka az däl diýdi. Aý, şundan Gülşirin diýen bir gowy görýän kenizi bar ekeni, muny getirip muňa-da şular ýaly at berip, munuň atyna-da şolar ýaly bahasyna pul ýetmejek iki horjuny ýüklediler. Göroglyň atyny daýawrak gördülermi nämemi, ýurda barynça azyk ýükläp, niredesiň çar dagyl Çandybildi gaýdybersinler. Bular geliberdi, aradan bäş-alty gün geçdi, bulardan ne gep bar, ne söz bar. Adam bir-ä begenende näme gep tapjagyny bilmeýän ekeni, birem gynananda näme gep tapjagyny bilmez ekeni. Göroglymy Agüniz perizada näme diýjegini bilenak, Agüniz perizadam Görogla näme diýjegini bilenakmy. Indi bir-birine näme gep gatjagyny, haýsy birinji başlajagyny bilmän otyr. Agüniz perizat arasynda göwnüne melal gidip, Hawa, hä, men şu düýşüme giren adamzada diýip yzyna düşüp gaýtdym welin, bulam obasyna eltseň, bulam bir bidöwlet orramsy bolsa, onda näderkäm men? Gel näme-de bolsa janym barlap göreýin diýip, at üstünde oturan ýerinde tylla desse gara gazmasyny eline alyp, at üstünde saz destinde, Şükür edeýin seni beren Allaga, haýsy hanyň ogly ekeniň bilmedim. Kereşmeli ýüzüň meňzetdim Aýa, haýsy hanyň ogly ekeniň bilmedim diýip, saýda, Agöýli Perizat Göroglyň yzyndan barýan ýerinde bäş keleme söz diýip dur, gör bak näme diýerkä. sözüni tamam kyldy, emma Görogly beg Agöýnüz perizadyň sözüni birin-birin tirip gelýän ekeni. Bu sözüniň ahyrynda Çandybile alyp barsaňyz bizni ajy ekeniň, baý ekeniň bilmedim diýip gutardy welin, Wä, meni bir orramsy, bir bidöwlet diýdigi boldy-ow. Hä, meni tanaman eken-ow! Diýip, atyň jylawyny çekäkge Agöýnüz perizada garap, Äý, perizat, meni sen häli tanaman ekeniň-ow! Men Çar dagyň Çandybilinde 9000 öýli tekel türkmen halkynyň hany soltany Görogly beg gelir maňa. Bu sözleriňi maňa diýme perizat! Diýip, ştaýda elinde sazy bolmasa-da dilinde sözi, Agöýnüz perizada garap, Mert bolan iki sözlemez merdiň ykrary bir bolsa. Söweş güni goç ýigide Şaýy Merdan destgir bolsa, Hazan ýeli ösen bolsa, duşman ýolun kesen bolsa, ýigit başy esen bolsa, mally bolar, malsyz bolar diýip şaýda bäş keleme söz ýeri boldy, gör bak näme diýer saýy. Elkyssa Göroglynyň sözüni tamam kylandan Agöýli Ferizada aýtdy, Aý, Görogly goç ýigit, men bir söz tapmazlykdan aýdaýdym muny. Diýip, Agöýli Ferizat Görogly ikisi ýüregini bire baglap, nidesiň çar zady Çandybil diýip gaýdybersinler. Bu gep bärde karar tapsyn, habary kimden alaly, habary hem nämälim Sapar Köseden alaly. Sapar Köse näme, Göroglynyň ýoluna garaşyp-garaşyp boýny sozma bolup galan eken bu. Soňabaka gasan çörekler iýip, ondan-mundan nesýe alyp, Soňabaka nesýe-de geçmän başlady bu. Emma Genjim meň goýnuna degme diýensoň, Genjim meň goýnuna degmän çydap oturan ekeni. Ahyrsoňy ýigitleri ýanyna çagyryp, Aý, ýigitler, Görogly agam ölmedik bolsa şu gün ertir bir ýerden çykmaly bu. Diýip, Dälmäter bilen Seýdek Gyrbany ýanyna çagyryp, Baryň Azat çaýynyň başynda garawul duruň. Birden Görogly agam gelýär diýip öňünden habar aýdyp gelseňiz, buşlap gelseňiz, ynha size bir teňňe, bir teňňe buşluk paýyňyz bar. Äý, teňňe aljak ýigitler atyny öldür ýaly tüýdürip gaýdyberdi bular. Şondan gelip Azat çaýynyň başynda goş basdylar. Bu gün geçdi, ertir geçdi, emma ertir gün dogan wagtynda günüň aşagy bilen üç atly peýda boldy. Ýakynrak, ýakynrak gelse edil Görogly agasy. Seýtek gyrma aýtdy, Wä, Görogly agam bir perizat äkeljek diýip, ikisini äkelýem aýtmy? Şundan agaçdan düşüp ylgap ugradylar, Göroglyň oňuna baryp lepbeý kylyp salam berip duruberdi. Görogly soraşyp saglyk-amanlyk soraşjak boldy welin, Aý, ýigitler, oba gara gurgunçylykmy? Aý, Görogly aga oba gara kemi ýok diýipdiler-de, ýene yzlaryna gaýtdylar. Geldiler näme buşluk ha buşluk, gelip Sapar köze buşladylar, Sapar köze beren sözünde durup, her haýsyna bir teňňe bir teňňe berdi. Emma özüňe mälim şundan Sapar köze Görogly agam perizady äkidýän bolsa, derrew Kerem hanaň içini syryp-süpürip paly-halaslar tertin ogly düşäp, aýnaň öňünde-de saryly-gyzylly almalardan goýup, gel munuň ysy gelip dursa-da gowy bolaýýa-da diýip, täzelden özleri atyny eberteň-zeberteň eýerläp 40 ýigidi yzyna alyp, At üstünde her dürli oýun edip Göroglyň öňünden çykdylar. Görogly beg bilen görüşip, hümmüre goşulyp ýene yzlaryna gaýdyberdi. Agözel perizat öz içini özi gepledip gelýär, Alla jalarym bu bärden barsam, haw mamaň aýdyşy ýaly ýene öňümde birki sany oturan bolsa men näme ederin? Öz içini özi gepledip gelýärdi. Emma getirip Erem hanaň gapysynyň agzynda Agözel perizadyň elinden tutup atdan düşürdiler. Agözel perizat Kerem hana girip bir göz gezdirdi, emma tamyň içinde özünden başga adam görmedi. Gülşirin kenizini ýanyna alyp, gelip tama arkasyny söýäp oturyberdiler. Emma Agözel perizadyň gelenini bilip, çar dagy Çandybiliň ýedi ýaşardan 70 ýaşaryna çenli hemmesi perizat görmekçi, o ýaş oglan gelin-gyzlardan ýaňa tamyň içi Aýak basara ýer galmandyr. Görogly aňyrdan aýlanyp gelip, bir perizatdan habar alaýyn diýip içerik girdi welin, emma Görogly içerik girip bilmän, halkyň gelenine begenip mes bolup, elinde sazy bolmasa-da dilinde sözi. Ýigitlere garap, gelen oglan-gyzlara garap, Toý tutmuşam Çandybiliň düzünde begler gutlaň bu gün Näzliň toýuny. Duşman köp bolupdyr meniň kastymda, gyzlar gutlaň bu gün Näzliň toýuny diýip duran eken-ä. sözüni tamam kylyp, daşary çykyp, Agawa Sapar Köse aýtdy, Äý, Sapar Mälim aga! Derrew şähere jar üstüne jar çekdiribersin. Şundan 40 güýjügini diýläp, toý-tomaşa berip, at çapdyryp, altyn gaba gapdyryp, Göroglyga 40 güýjügini diýip, toý-tomaşa berip, Agüni perizat bilen myrat-maksadyna ýetdiler.